beýleklisin aýdasyny da gelenak, ýöne şerigatda şerm ýok aýdyn. Günäde dogurşyň terside. Bir adam ogurynça günä ediberse, açyk günä etmeli diýeni belli. Ogurynça günä ediberse, giýjeliň içinde, günnüzliň içinde, YKK şeytanyň gulagyny üfleýän zadyna ynanyp da, şeytan mashyr edip onu oýnajagyna ynanyp da, ýa şeytana meňdeş adamyň ogurynça günä ediberse gözü nursuz bolýandyr. Soňram ýüzü nursuz bolýar. Ýüzü şaýat awadan bolsun, emma göreňde ürkdirýärdi. Soňram gowresine geçýär. Soňram şoň tebigaty, şoň talgaty, şoň köçä çykyşy da nursuz bolýardy. Soňram ýigrençi bolýardy. Şunu düşün musulmanlygyň. Şäher ýaşap du. Bigat şoň ruhy garanky gowresine zynk duşan garankylygy. Ýene ýaşap du, häzir gowresi diýir bolan soň şeýle düşünä. Yani işte ölünü on ruhun ne kadar dert çekmeli? Yine bir aydın. Şu mahal şu günahet ya bigat ruhu karanqı, şun ruhunun karanqılığı daşına çıkıyor. Müslümanlar her kim bunu düşünýändir. Müslümanların yüreğine yigrençidir. Cez bir çekim, bir hoşluk, göreňde yüreğiň açylýanlardyr.